Bismillah, alhamdulillah, ve salatu ve selamu ala Resulillah. Hormatly musulmanlar, Ramazan ayında her gece tarawih namazını kılmak zenanlar ve erkekler için muakked sünnettir. Tarawih namazının sünnetliğini inkar eden kişi doğru yolun adan bid'atçıdır. Türkmençede musulmanlar tarawih deyip adlandıran bu namazımızın Arapçadaki adı salat-ı tarawih'tir. Yani tarawih namazıdır. Tarawih sözünün manisi bolsa musulmanlar dinç almak diýmegi anladyar. Şol kökden gelýär. Näme üçin tarawih diýip adlandyrylýar Arapçada tarawih namazyna? Çünki musulmanlar tarawih namazyny kılanlaryna kıyamını, yani dik durup Kur'an okuyas, şoňa kıyam diýilýär. Kıyamını, rukusyny we secdesini uzun edýänlikleri üçin her 4 rekatda oturup dinç alar ekenler. Şol sebäpli salat-ı tarawih diýip adlandyrylýar. Ýene de musulmanlar Arapçada tarawih namazyna Qiyam-ı Ramazan hem diýip adlandyrylýar. Ve tarawih namazı musulmanlar 20 rekattyr. Her 2 rekatda salam bermelidir. Edir erte namazymyzyň 2 rekat sünnetini kılışymyz ýalak 2-den okap her 2 rekatda salam bermelidir. Wagty yatsı namazyndan soňra ta fejr doğýança, yani ağız beklenýän wagtyň öň ýanına çenni dowam edýär. Tarawih namazının ahmiyeti ve sevabı barada Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem Buhari ve Müslim hadis kitaplarına geçen hadisinde "Men qama Ramazana imanen ve ihtisaban gufira lehu ma taqaddama min zenbi." Kim iman edip inanıp bu sevabını Allah Teala'dan umid edip Ramazan ayını kıyam bilen, gece namazı bilen geçirse geçen günahları bağışlanır diye. Geçen günahlar bağışlanır diýdik diye ulamalar kiçi günahlar diýip aýdýar. Geçen kiçi günahları bağışlanır diýdik diye. Ve tarawih namazının musulmanlar en kamil, en sevaplı, en gowy başından soňra imam bilen bilelikde kılmaktır. Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem bu barada Tirmizi'de, Ebu Davud'da, Nesai'de, İbn Majah hadis kitaplarına gelen hadisinde diýär: "Men qama ma'al imami hatta yansarifa kutiba lehu qiyamu leyle." Kim imam bilen bilelikde ta oturýança namaz kılsa, gijany dolu namaz bilen geçiren ýaly sowap kazanır diýip aýdýar. Belli bir sebäbe göre, ya da hastalyk, ya da ýadawlyk sebäpli, ya da gije galanlygy üçin mescide yetişmedik kişiler tarawih namazyny öýünde hem kılıp bilerler. Çünki bu farz namaz däller, nefil namazdır. Sany hem musulmanlar pesi 8 bolmak şerti bilen, witir bilen 11 bolýar. 8, 10, 12, 14 şekilinde öýde hem kılıp bileriz. Emma en gowsy we edilmelisi we asli we ummatyň ýyllar boýy edip gelýäni mescidde imam bilen soňuna çenni bile kılmalıdır, doğrusu şollar, şo hilek bolmalıdır. Velhamdülillahi Rabbil alemin.